بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا، وبالإسلام الحنيف دينا، وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا، وبالقرآن الكريم حكما وإماما، وبالكعبة الشريفة قبلة، وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen qiyinçiliklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu ve keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Ey musulmanlar, bir öy awadan boljak bolsa, mescit awadan boljak bolsa, içi daşın awadallanyň bilen mescit awadallanmaýar. Öýüň daşyn awadallap ışık baryn goýanyň bilen, öýüň için awadallanyň bilen şaýat zahiri gelşi bolsun. Emma asl öý awadallyan zat agzybirlik. Öý awadallyan zat Huda üçin ýaşamaklyk, Hudaýyň söýen işler öýüň içinde bolmaklyk. Mescide asl awadallyan zat ışık däl, mescide awadallyan zat Hudaýa dik gelýän adamlar mescide awadallýar. Şu marşı çıraklaň hemmesini söndür. Menne ezama beren gurruna. Öňküden meter awadan bolar. Näme huşu halis Hudaý üçin göz ýaş etjek, göz ýaş eder. Pikir etjek, pikir eder. Ewliýalar hemişe garanky ýerlerde, gawatda adamyň görmeýän ýerinde zatda kän ibadet ederdiler, kän aglardylar diýe. Biz hemişe şi gelýän adamlar 5 wagt namaz bolsun, ýeklas bolsun, şol adamlaryň awadallygyna biz ey musulman dogallar hedefimiz we engizamiz känelýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, her wagt adamlar mescide gelse, şu feşhedü lehu bil iman, şu mescide gelýän adamlar üçin musulmanlygyda şahit bola diýipdir. Elhamdülillah, Hudaýyň öýünüşi äsirde tanymaklyk ulughan nigmatdyr. Belki Hudaý Taala agybetimiz bihayr etsin. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek ýaşaýyşynyň edamasy Hazreti Ummu Hani diýip Peygamberimiziň doktor amasy agasynyň gyzy Abu Talibiň da gyzy. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň agasynyň gyzy öz doktor amasy bolýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 51 bilen 52 ýaşyň arasynda şoňa mehman boldy ýatsı namazyň soňra. Hazreti Ummu Haniň de öý şomugy Safa bilen Merwan arasynda diýär. Safa Merwan arasy bir tike Abu Talibiň milki ýerdi. Şon Hazreti Ummu Hani ýaşaýardy şonda öz gyzy. Adam sandan aýrylşansaň soňra da waqf edilip bir Safa Merwan arasynda bir gezilýän, saý edilýän, menasik bitirilýän ýer bolupdyr. Hazreti Fahte diýerler, Ummu Hani diýip konýasy. Şo benden öýüne mehman bolanyny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudaý Taala garşyn Miraja gitmekligi, Kabe-i Şerife zadahallahu ta'ziman we tekrimen. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Kabeň ýanyna gelip namaz okuýanny okuz tutup, şo taada Hazreti Cibril Amin ýangagy bilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek dawanyny süýkap kän gurrunlary geçenler aleme melekuta aýlanýar. Ulughan sefer El-Mescidul Haram, Mescid-i Haramdan başlaýar. Ýolda barýan mesiri El-Mescidul Aqsa
yerin güzünün inki ulukhan museverrek mescitlerinin bir. Ondan sonra da Hudaý Taalaň mübarek huzuri Sidratil Muntaha yekece Hudaý Taala bilen didar edip, hatta Hazreti Cibril Emin'in habary bolmadyk mesailler we bahsler geçen ýylda geçdi musulmanlar. Inne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek memuriyeti tamam bolup ewrilip gelýärkä. Bir näçe däne waka bolupdyr. Şu ulukhan wakaalaryň biri galallan agzamasak da boljak ulukhan wakalarynyň biri Musa Peýgamberiň kowmuna sataşdy diye gelýär yerin yüzüne ýetende. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve min kavmi Musa ummetun yehdûne bil haqqi ve bihi ya'dilun. Hudaý Taala aýdýar, Musa Peýgamberiň kowmundan bir milletler bolly. Olar Hudaýyň buyrugy bilen ýaşaýar, Hudaýyň razylygy bilen hukm edip dogurdur ýarlar diýipdir Qur'an-ı Kerimde. Sure-i Mübareke Araf'ın 159-njy aýatynda. Mun kıskaca qissesini aýtjak bolsak, Benu İsrail Musa Peýgamberiň kowmi 12 taýfa. 12 taýfaň 11 taýfasy Hudaý Taala ananmaýar. Dine düşman bolýar. Peýgamberleri öldürýärler. Her kim Hudaý diýse damagyny çalynypdyr. Kan gaty fasat, hatta Hudaý Taalaň mübarek öz sesini eşitdi diýe Benu İsrail Musa Peýgamberden diledile diýe: Ey Musa, sen ka hak bolýan Musa ala nebina we aleyhissalatu vesselam, Hudaýyň sesini eşdeýli biz sana iman getireýli. Hudaý Taalaň mübarek kelamyn eşitdi diýe şo millet. İzinnenna aýtdylar diýe: "Len nu'mina laka hatta narallaha jahratan." Biz sesede biz inanmaýas, Hudaýyň özüni görjek diýdiler diýe. Fa ahadathumus sa'iqatu bi zulmihim. Hudaý Taala da azaby berip bola helak bolýar. 12 taýfaň 11 taýfasy gaty azypdyr. Yani bir fesadi etmeli bolsa, bir Hudaý Taalaň bir söýmejek işinden ayak basmaly bolsa şoňa barypdyrlar. Şonu şu 12 taýfaň bir taýfasy doga etdi diye: "Ya Rabbim, şu milletin telekeliginden bizi çykar. Biz bularyň günäsine de razyda, bular ewrilmekligine de bizim güýjimiz ýok. Şolaň arasyndan bizi saw"dydy diye. Şu bir taýfa. Şonu Hudaý tarapdan şulara bir feriştedir, bir salihi adamdır, onu tarihte agzalmanlar, Hudaý taraftan hidayata düşüp şolaň baştaklary bir yerin etegine bir zir zemin ýalak, bir gawak ýalak bir zat açyldy diye şoňa giýirin diýip. Şoňa giýerlerini Hudaý Taalaň emri bilen bir awadan gözüň ýaşy aljak bolup duran durjusy şu garyň gawaň bir çukur diýen ýalak. Bir keserägede ýasmaga golaýrak bir guý. Şeýle şu etek gawaga garşyn Hudaý Taalaň emri bilen awadanja çeşme akyp durşaňa garşyn. Şu çeşmeň giden ýerine gidin diýip. Ohm Hudaý Taalaň gudreti bilen şoň isine bir salih adam bilen ellerini, şu elleri we ellerine kazatlar nur bolup çıra boldy diýe. Şoňa gidin diýdi diýe Hudaý Taala. Ajgallaryna da şu suwdan içip Hudaý Taalaň gudreti bilen taamlanyp garlary doýup. Şonda tarihte agzalýa ýanky aýy-i kerimeň tefsirine gelýär. Şu Musa Peýgamberiň 12 taýfadan 11-sike Hudaý saklasyn azabyny bir taýfa şeýdik giderler, bir ýyl ýarym şu çukurda ýörüýdiler diýe. Wagtyny istirahat edip, ýatmaly wagtyny ýatyp, ýene de edame berip, bir ýyl ýarym geçenden soňra bir ýerden çykdylar diýe. Şu mahal agzallaryny Moğoýete jografiyasy Çiniň aňyr tarapyndan çykdylar diýe. Şam şerif Beytul Mukaddes taraftan yerin eteğinden gidip Çin'in aňarsyndan çykdylar diye. O bir Hudaý Taalaň özü muvakkati beren, bu mat falan yerden başlayan müştaka we falan yerde tökönýär diýilýänler ýok. Şo muga Hudaý Taala bir açypdyr şonu. Şolara ýol moýasser bolsun diýip, düşmanlar da maňa telekelik ýetirip bilmer ýalak. Şonda çykarlaryny Hudaý Taala bir ýere eltipdir. Vahşi heýwanlar ye adama şuma çakyan arıyalak zatlar, yılan içiyanlar hemmesi şulan ehli olsun, vahşi olsun şulan hemmesi bile yaşap veren bir mentakasını eltdi diye. O tada günahkarçılık yok, o tada bir adamın uğruna havarat diyen yok. Şu tada bir müddet ibadet etdile diye.
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek miracında şu 12-nji taifadan ayrılıptır, ondan çağı önüptür, ayrılıptır, olardan çağı önüptür, ayrılıptır, olardan çağı önüp, Hazreti Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vakti takriben 2000 yıl fasilesi var, takriben 2000 yıl oğlu. Şonna şolan navadalarına, şolardan önüvesen millete sataştı diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, yani gen zat, ey musulmanlar, asmandan Hudaý taraftan gelýär, şuna Mekke'den geleni önce nira geliniyor? Mescide geliniyor, bir mübarek yer, şu tadı ibadet ne, şu mescidin erzini bilmeden jiri, şu mescidin azamatını yüze çıkarmadan jiri şeriat buyuruyor. Hudaý Taala'nın mübarek didarından gelýär, şu millete Hazreti Cebrail Emin sataştırdı diye. Şonda Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ı o yolukta, dirlikte adam suratda şola gördü diye. Hazreti Cebrail Emin aytti olara, ey millet, Musa Peygamber'in salih kavmundan önen millet şi ahir zaman peygamber diýdi diye. Şonu hemmesi gaty hoşluk edip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a hormat edip Peygamberimiz şonu bir kän zatlary görýär. Evvelki zady şu milletin ulukon beýleki milletten saýlanýan bir ýagdaýlary, şolan ýaňaklar, ýüzler gaty sary. Adam sarlyk degýär, zerdi degýärne näzire bolýar? Gaty sary ýüzleri. Eýmaşlarda ýüňden. Ýöne gursaklar gaty salym, bir-birine hiç gewünne degmeýärler. Yine bir gören gen ýagdaýyndan şu milletin öýleriniň hemmesi irtifasy, mesahaty, zirvenatı hemmesi deň diýe. Diwarlar da deňje. Tükenler açık, hiç satıp duran adam da yok, girip çıkıp duran borsan, ezdaham edip duran müşteri de yok. Öýleri gabrystana degipdi, yani bir tor yaşap durlar ki, hemme öy gabrystana eşrafı var, yürü yakımda yakınca gabrystana baramal ziyarata, mescitten ne gaty daş, savarak yerde mescitlerde. Köplençe adamlar da şu mescitte etikaf atıyor. Hazreti Peygamberimiz şu tak baran wagtynda bir elbet olaqarrak jemgyýeti känrak millet bolmaly. Şola çağa dünýäge gelenine aglaýarlar diye gaty narahat bolup aralaryna bir adamda ya bir denana ya bir şahs aýyrlanda şoňa gaty hoş bolup begenýärler. Hazreti Peygamberimiz gaty buňa gen galyp bula bilen gurrun etdi, ey millet, siz näme diýinne bolýaňyz diýdi. Onu ey ahir zaman peýgamberi, ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam, biz iman getirmez zatlara iman getirýäs, ahirete imanymyz we feriştek imanymyz we ýedimane imanymyz ba. Sile rahim edýäs. Hudaý Taala näme hukmetse şoňa razy bolýas. Sabir we şakir ýaşaýas. Bir dogonymyzy gıybet etmeýäs. Günnüde başardığımızsa arada tutuyas, gecede ibadet ediyas. Şi ýagdaýymyzdan te dünýeden geçýänçek şi ýagdaý bilen ýaşajak. Çon Musa Peygamberden biz aňyrlamaz, Musa Peygamberden şi tälimaty öwrenli, bizden wada ally, biz de şu bilen geçip gitjek. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam İslamy hödürläpdir. Musulman bolsaňyz gawwaljak. Musa Peygamber aýyrly gitdi, Hudaýyň ýanyna kabul bolan din, İslam dinine hemmiz iman getirdi diye. Ohan Peygamberimiz ýanky ýagdaýlar barada sorak etdi diye. Ey millet, siziň näme ýüzüňiz sary, beýleki milletinki ýalyl, ýüzüňiz sary bolýar, eýne bir zerdi degen, sarlyk degen adam ýalýanny. Onda bu adamlaryň hemmesiniň ýüreginde olakon gaýgysy, olakon gamy, olakon ýagdaý batyp duran gaýgysy, Hudaý Taala'dan gorkmak, ahiretin azaby şu sebepli bu adamlaryň hiç ýüzi şondan başga rengi öwsmer diýdi diye. Öýleňiz nämesiň hemmesi deň diýenne onu biziň hemmemiz Hudaý Taala'nın ýanyna bir bende bir adam hesip biziň bir artykmaçlygymyz ýok, meger takwalykda edi bilsek takwalykda bir-birimizden üstün gazanmaly, dünýede äpber küçük dünýäni bir-birimizden defe etmeýäsidi diye. Tükenleňiz näme
satqıwjy ýok. Näjire bundan dadalýaňyz diýende onu biziň hemmämiziň maly. Men malym hem saýamyň maly, hem saýaň maly men malym ýalak. Aramyzdan bir tükan açýa, o oturmana niýazy ýok. Gerek bolsa biziň her gaýsymyz bolsun, uly kiçigimiz gerek bolsa aljak zadymyz alýas kıymatyna da ýetik, kıymatyna goýup gaýtýasy diýär. Öýüňiz gabrystana näme diýip ýakynlýanny onu hemişe ders alyp ibrat alar ýalak. Mescitten näme diýip daşýaşýaňyz diýende 2 gadam ezafarak ýürüp sogabymyz artar ýalak. Ya Resulallah şu sebepli şey diýýäsi diýär. Çağa dünýä gelenne näme diýip aglaýaňyz diýende onu ya Resulallah bir darganak zamanda günäkärçilik bolup duran zamanda nefs şeytan galebe etjek bolup duran ýagdaýda bir çağan aýandasy näjire bolar? Biziň ýolumyzy ýitirermi, ýitirmermi, ýyzymyzy tutarmy, tutmarmy diýip şoňa gam bolup aglaýas. Ýogsam gelýände begenýäs diýdi. Dünýeden geçen adama näme diýip hoşluk etýäňiz diýende onu şu pek iman akide bilen dünýeden geçip şoňa hoş bolýar. Gidenden narahat ýogsam diýdi diýe musulman dogullar. Bu ýagdaýdan geçenden sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam selälik wagt ýa-da Hazreti Ummahanyň öýüne baryp olary namaza turdy. Tehajjud namaz ýa-da erti namaza. Erti namaza turdyrjak bolanyny tehajjud bilen ertiň arasyna Hazreti Ummahany gurrun merýär. Ey agamyň gyzy bolan Ummahany şu ýagdaýla boldy Hudaý Taala alyp gitdi meni özüne sataşdyrdy cennet cehenneme ile diýdi gat asman melekutdaky gurrunlary bir gizede gurrun bertirdi. Şonu mufarrahly tarihdan agzya Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ummahanyň öýünden çykyp öwürlik gelýänçe herne 4 sagat megdende eglendi diýe. 4 sagat. Hudaý Taala zamany saklapdyrdy. Şonu Hazreti Ummahany tamşyrdy diýe ya Resulallah muna kafirler inanmasa gerek aýtmak maslahatda diýdi diýe. Aham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam täze indi namaz buyurulup, indi namaz okulmaly. İnşallah namazı näzire öwretýän, o ýagdaýlaryň izinäki bolýan gurrunlar geljek hefde Peygamberimiz Mescid-i Haramyň ýanyna, Beytullah'yň ýanyna baryp gaýgydy oturan ibadetini edenden soňra. Aňardan Firavun hadihi al-umma Abu Jahl ýeldi. Ey Muhammed diýdi Aleyhissalatu vesselam. Hi wara gam görnýäňä näme bir gurrun mamy millete aýdyp bilmändiren ýagdaýyň mamy aýt diýdi diýe. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu jaryan aýdanna bollu diýipdir. Ey benu falan, ey benu falan, ey falan taýfa, ey falan taýfa hemmäňiz üçüň diýdi. Erti bilen hawaýaň bir ýagtalyp baran ýagdaýda üçüň diýdi diýe. Han Muhammed aýtjaklardyň diýdi Hudaý saklasyn Aleyhissalatu vesselam. Şonu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr Hudaý Taala meni El-Mescidul Aqsa Beytul Maqdis'e ekitdi. Ondan sonra 7 gat asman melekuta aýlady öwrülip geldim. Ýan Ummahanyň öýünden çykyp gelýän diýenni. Ey musulmanlar kıyın ýagdaý. Peygamberimiziň derejesi ýokardyr. Emma şu derejäni dişdirnak bolup ýetipdir ey musulmanlar. Sahabalaryň teýdady mädud. Entek sany bellice täze musulman bolan sahabalardan kän sahaba şu gurruna eşdip Peygamber nauzu billah akyllan çaşdy diýip dinden çykypdyrlar ey musulmanlar. Kafir bolupdyrlar. Beýleki kafirlerde güýji galyp Hazreti Ebu Bekir Sıddyq'a habar edipdirler. Eýem, seňa o dosyň inanýan dosyň şey diýdi diýende Hazreti Ebu Bekir Sıddyq şey diýem hawa baraýyn diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Sıddyq gelende ýene de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mufassalen qissan tarif edende sadaqta ya Resulallah. Sen dogry diýen, gördüm diýsen görendirsiň. Şu majaraly bollu diýende bollu diýen bolsaň bolandyr ya Resulallah, sen dogry aýtýanlarsyň diýip ey Ebu Bekir radıyallahu ta'ala sen men her näme diýsem sen ananýan bulara ananmady diýenden ne çykdylar diýdi diýe. Onda ya Resulallah näjire bolýa geçen adiyalla we şi gelen dini İslam'a Hudaý Taala risalet etjek bolup Cibril emini müňlerçe defe ýere inderýär. Şu asmandan ulukan feriştäni inderýän Hudaý yerden bir sadaja musulman sadaja peýgamberi goýanga garşy ekidi bilmermi diýdi diýe.
bolan zattır bediydi diye Hudaý Taala taraftan ayin dedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Vellezî câe bis-sidqi ve saddaka bih. Hazreti Ebu Bekir Sıddık barada şondan meylek Hazreti Ebu Bekir Sıddık diýdili diye bir tarihte Ebu Cehelle inneşini ters yormalla, beýle çekmeli. Zaýlamaly şu awadan bolup duran ýagdaý. Olakan adamlar üşürdüler diye Beytül Mukaddes, El-Mescidul Aqsa, Şam şerife gidip gelen adamlardan bir näçe adamy getirdiler diye ey Muhammed diýdi aleyhissalatu vesselam, sen El-Mescidul Aqsa'ny görüp dursun, Beytül Mukaddes, Beytül Makdis'i görüp dursun. Eger görenin çyn bolýan bolsa şolardan sene gidip göreňek ömrüňde Mekke'den çykaňak şonu bize tawsif etdi diye. Şonu Hudaý Taala Hazreti Cibril Amini güýj edip, zor edip, täýidiye olar ýalak iýerip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama kömekçi bolup, şonu Beytül Mukaddesi Hazreti Cibril Amin Hudaý Taalaň emri bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gözüniň alyna getirdi diye şeýdi. Ola soruya, divarından soruya, otasından soruya, otasından bağından soruya, hayyadından soruya, Peygamberimiz otada Hudaý Taala tarafa giden şayet bir seri zatlar müşahede eden nädir? Şonda kafirlara bir sap bolmar ýalak, bir bahana bolmar ýalak Hudaý Taala şeýdip azaz etdi diýip musulmanlar. O ýanky giden adam diýdi diýe aýtýan wasfa şo diýdi diýe. Ýene de çiýha ananan akla. Onda biziň 3 taifa, 3 kafila, kabile gitti Şam şerif tarafa. Sen gidenin çyn bolsa şolardan habar berdiýdi diýe. Onda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Mekke'den giden kafilen bire düýesini ýetirip bädi. Şo düýe ýetirip beren adamlardan da men barıp o ýolukda şolardan suwuşdum diýipdir. Şolaň jamyndan diýipdir. Gelende soragan diýipdir. Ýene biride bir kafila wady. İkilenci bolan görürüm. Şoň bir düýesini iki bolup minip duýdular. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Boraka minnede. Boraka minenne, Borak da cennetten gelen gatyr ýalak, gatyrdan alarak, ýawydan kiçeňrek. Şoňa men cennetten gelen men aýaglagymy örküp, şolaň diýeler örkdi, defesinden bir gaçyp elle ullu diýipdir. O cennetten gelen Boraka gapdyr, onak men aýaglagymdan onqa gaçdy diýipdir. Örkdi diýipdir, örnek hakamda defesinden näkin ýere gaçyrdy, oňda elle ullu diýipdir. Ikilenji alamaty şo. Üçüncü alameti ey falani sen taifan, sen kabilen kerwani tenimden gelýär diýipdir. Tenim diýeni haja gitýärler bilýändir. Käbe-i Şerifeden 10 kilometr taqriban gaýrada. Şu tenimiň ýanyna deňesinden geçdim diýipdir. Ay gündogor dogmor geler diýipdir. Yankı kafirler begenşip işti onu näme erti namazdan soňra bolan görürüm. Hawa ýaktalyp bar işti günne olacak eýem gitdiler diýen şo dağa çykyp gözlemene durdular diýe. Gündogor dogmar geler diýenni şonu gün ýang bir dogup başlanyny kafirlerde görünni diýe. Hemme zatlarda deň çykdy diýe. Şonu näme etjegini bilmän yankı kafirler diýdi diýe. Men haza illa sihrun mubin. Ýene bir sehirleriniň birini müşahede etdiňiz diýdi diýe. Näme ders almaly musulmanlar şundan? Jano delwelen Hudaý tarapdan şol adamlaryň hidayetinden sürüm, başga zat däl. Peýgamberiň boýuna gazalla kılmaýar ki, Beytül Mukaddes'i ýanyna getirip kökezeni bilen. Şol adamlaryň hidayetinden sürüm. Öze men hidayetim sen hidayetin däl. Şol adamlaryň nagat erdiş obuhaty barmyşdyk bir ulul azm fereştelerin inki mukarrabi asmandan ýere gaşyn iýnýe. İğnenne de ecaz bilen iğneye şol adamlara bir hidayet bolar ýalak. Emma maalesef bir ýagdaýlara musulmanlar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy etamad edip iman getirmeýärler. Bir iki ders var. Evvelki dersi ey musulmanlar, ey namaz okuýanlar, ey Hudaý diýen bendeler, ey hejaplyk edýän adamlar, wezenanalar, halali ýan adamlar, mehdudiyete şer'ide yaşayan insanlar şunu katı bileylin. Kâde
adamın zehinine bir soara gelýändir. Size de gelýändir, maňa da gelýär, hemme kişi de gelýär. Sana inanmayan adamlar, sen doğruluğuna inanmayan adamlar, sen hicabına etimad etmeyen adamlar, seni kabul etmeyen insanlar, käşki şolara bir Hudaý Taala kudret köketse da, teki ola da maňa etmeýän geçerse da deyip, ýok, onjura gurrun ýok ey musulmanlar. Neçe Hudaý Taala ýakyn bollugyça, neçe Hudaý Taala ýakyn bollugyça we neçe milletin arasynda awraýyň artdygyça sana beter düşman bolarlar. Pikir etme, sana degen adam garyn çyşyp pörküllep ýarylyp öleni bilen erti bilek adamdan hemmes sana soğuk bolar. Ýok ey musulmanlar. Düşmanyň olmasa düşmanyň 50 bolar. Ispat eden şeriat bilen ispat etjek. Hazreti Sa'di näme diýär? Bekuşeş tavan dejilere piş bäst zabane beden dişra neşayet bebäst. Dejile ýalak Furat ýalak aňarsy berse görünmän duran dolu wakyp duran ýaplary baglasaň bolar diýipdir set baglap. Emma teleka adamlaryň agzyny baglap bilmersiň. Hudaý Taala diýipdir, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýipdir, eşitmeýäňizmi şonu? Eger çon melek berperiza asman, inni ýanky kerametin gurrugyna aýdyn. Hazreti Sa'di näme diýär? Eger çon melek berperiza asman, bedamen derawize detbet goman. Eger Hudaý Taala sana kudret berse, keramet berse, sen kerametinden asmana garşyn uçsaň da dameninden könüňden asalar asmanyny nämişiň ma? Bellem şaha bolup baň diýerler diýeýim musulmanlar. Eger çon melek berperiza asman, Peygamberimiz asmana garşyn uçdy da Burak diýen ulagy bilen Sidratul Muntahadan aňyrda da refref bilen gitdi. Eger çon melek berperiza asman bedamen darawize detbet goman näme diýip giýje gitdi Peygamberimiz. Müňlerçe hikmet we hedef we müň hikmet, müň hedefin biri eger kafirler görseler hazadat etjekler, hedefinden alqaljaklar. Sahirler uçuşýar we de uçýar diýjek, Hudaý saklasyn. Ey musulmanlar, keramet bazatdyr. Bir wagt Hazreti Ahmed Bedewi diýip Kuddise sirruhu bir Hudaý Taalaň gaty zorly ewliýalaryň biri geçipdir Mesirde Tenta diýen ýurdunda. Hazreti Ahmed Bedewi 79 ýaşap dünýeden geçýär. Bebenne Huda hemişe ýüzüni örterdi diýär. Ýüzüni çerim ýalak zatlar bilen örterdi. Näme diýip? Täke başga adamlar tanymar ýalak we özler rahat gumnam ýaşar ýalak. Mescidine de asıl gelmerdi diye. Öz mescidi bolmaly. Şonda bir iki ýagdaýynda adam, iki jawan oglan gelip sorady diye. Ey ustad, öz hojalardan Aňyrs Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam var ya, ey hojamaga, ey Hudaýyň söýen bendesi, sen kän mescide gelen ak diýip şey diýipdirler. Ýol çofarlaryň ýanyna gezýän diýipdirler. Şonu Hazreti Ahmed Bedewi Kuddise sirruhu diýipdir. Şu iki jawan oglany kudratyny ýüze orta atjagyndy. Ey oglanlarym diýipdir. Eger siz bir moga musaferete gitseňiz diýipdir. Musaferette de meselem Şam şerife gitseňiz diýipdir. Bulan ikisi awal musaferete gidipdirler. İçin kepledipdi, hawa gitdik. Şam şerife giden bolsaňyz diýipdir. Bular da içini kepletýe gidipdirler, ittifak anlaşylan ikisi. Şondan namaz wagt bolan bolsa musaferette bar ýakaňyz namazyň wagty bolan bolsa, sizde bir o wagt baran bolsaňyz, şo taýda bir palanjyre mescit bolsa, falan meselen könerak diýenler, ulakorak diýenler, kiçikrak diýenler, palanjyre mescit bolsa diýipdir. Ha şu mescit bahta ha diýipdirler. Şu mescide meselen öýle namaza baran bolsaňyz diýipdir. Olar içinden bildirmän aýtýan bolma, bardyk diýen bolma. Şu mescide barpdy öýläni okuyan bolsaňyz, okuýsaňyz musaferetde okuýdylar. Şoň içinde de bir gezip beren sadece ýüzi örtügli bir ýaşyl tesbihana oturan mescidin negahbany müjewriýaly bolup, ey hawa şeýle diýipdir. Hiç kelläňize gelmedimi Peýgamberiň owlady keramet berilip öz Ahmed Bedewiňe zädir edip pikir etmediňmi şoňa diýipdir. Şolaň şo taýda musaferetde şo mescide barany oňa
Hudaý Taala'nın olakon kerametlerinin bir Hazreti Ahmet Bedevik berilen kerametleri 5 wagt namaz yerin 5 yerini okuyordu diye. Halasa Kabe'de okuyordu diye, halasa Medine'de okuyordu, halasa Şam'da okuyordu diye Müslümanlar. İziyet beripdirler. Oňa gidmeýli. Öz ýakyn ýurduňyzda. Güllü dağa gidýärler bilýänler. Çatallan ýokary garşyn gidende, Kızılotokdan geçende hewaz berdişan ýerler. Ýoluň gaýra tarapynda bir ziyaretka we hewaz berdişan öz türkmenlemizden, agalamazdan, öz ýurdumyzda ýaşap geçerlerden eşitmeýänmiş, onu bilmeýärmiş onu Müslümanlar. Bariz kerameti Türkmen sahrada ýaşaýan ostatlar iki Buharadan farygy tähsil bolupdyr. Şonu namany hewaz berdişane berip, hewaz berdişane 2000 kilometrlik Buhara hiwada bir günde namany ekidik gelerdi diýe sadece ahunna demiş, sadece takwa adammışdyk. Et-tayranu fil ard. Yerin ýüzünde uçup gezmeklik kerameti berilipdir diýip eşitmeýärmiş onu Müslümanlar. Emma döwletdaşyndan habar alsaň 100 nefer ýamanlyýar. Tarihi wezleseň şoňa da zamsyk diýipdirler, däl diýipdirler. Eger weli şo bolsa meselem Hudaý Taalaň dostlaryna aýdylýan zat, weli şo bolsa, tamam. Şuma atda aýdylýar Müslümanlar. Bilen tek insanlaryň agabetinden gorkmany, öz agabetinden gorkman aýdylýan zat, ay palan guruh, ya palan parka, ya palany jennete girse men dowlaga giymen arazy diýe. Sen nämeden habaryň masartyn näki bolýan gurrunlardan? Evvelin dersi şey Müslüman dogallar. Mahtum bolu aydar barha. Awalla kana ettim dipdir. Mahtum bolu aydar barha yol tani. 5 gün sinamağı iyi verdi seni. Senden ozal öten canarlar hani her kim nowatyny öçe başladı dipdir. Biz de geçip gitmeli Müslümanlar. Bizden onçakiler hani diýmeýän bizim madrasanalarda elan bolmaýamy. Qarna nuzdan perwendesi tamam boldy. Qarna nuzda ýaşaýanlar hemme ahirete garşyn geçip gitdi. Ýerin ýüzünde bir insan ýok qarna nuzda ýaşanmagyň diýilmeýärmi? Tamamy insanlar 2-8 milliard insan ýaşap we biz bilen bizde ýekde dünýäge gelerler diýilmeýärmi şu mahal? Nuzany görene bizde gitmeli Müslümanlar. Azmaýyşdan şeýim evvelin açykladym. Dersi şitde Müslüman dogallar. Näme? Biz her hille takwa bolanyň bilen, her hille Hudaý Taala tarapdan täýid edileniň bilen keramet de berlasyn, onda da pikir etmeň. Adamyň dilinden salam galar. Ýok, Hudaý Taala özü salam galmandyr. Innallaha fakirun we nahnu agniya. Şumada çellimde aýdylypdy. Peýgamber da salam galmandyr. Şumada çellim dille berilipdi. Her kim de şolara meňzep şolaň ýoluny geçjek bolsa, ýagysykän bolar ey Müslümanlar. İkilenjisi ey Müslümanlar, ey jawan oglanlar, ey Hudaý Taalaň söýen bendeleri, adamlaň aýby barada gurrun etmäýliň. Şu dilin efsari göwerlen zaman bolupdyr. Hudaý barada da, din barada, ahiret barada, Kur'an barada, mescit barada, insanlar barada. Haýsy bir insan salim, Hudaý diýen salim dädir. Hep ara geçip beren, fahşan ýerine gezip beren, da aýb edip ýüzüne keplenýändir. Dilin efsarany ýygnaýlyň ey Müslümanlar. İkilenji dersi. Adama dille görmäýliň, milletiň aýbynyň ýüzüne bolmaýlyň. Ýeki özümizde göz bilen dil wa muhazimäýliň. Aýp diýen zat hemme kişde wadyr, göz bilen dille gurrun etjek bolan hemme kişde wadyr ey Müslümanlar. Menne de aýp badyr, hemme kişde de aýp badyr. Menne de göz wa dil we gurrun etjek bolan millette de göz wa. Göz beripdir Hudaý Taala nemet. Yol görmeden çirim, dil beripdir maksudyny beýan etmek üçin. Neke milletiň zindegisini tabahik çekmeli. Qawqulagasyn asli dersi şahasy jelese de Müslümanlar. Belki bu okurdamda jogap berdin. Bir wagt iki gawy tarihde gelýär şu görrüň. Ihyaul Qulub dip gaty bir ehledel bir takwa Mahmud el-Kurdi diýen Kuddisesiru bir takwa aliminiň bir kitap ýazypdyr muwassak menbäleri bilen. Şu kitabyny mustanet senedi bilen metlepler agdalýar. Şu benne hoda bir hekaye getirýär. Bir wagt iki adam, iki jawan oglun ahdetdiler, wa'd etdiler. Dinna musabaga gideýli. Dinne birbirimiziň ewa gideýli. Neçe batyr bolsak, neçe gawy bolsak, neçe salih bolsak diýip bula birbirinden ýarışdylar, musabaga berdiler diýe. Bir müddet takwalykdan
bir-biriniň ewine geçjek bolup şeýle rakabet edenden soňra şu ýoldaşynyň biri musaferete gitdi diýe, uzak sefere. Dost sene özüň gaýym bol, mene barýan diýdi diýe. Näçe wagt geçenden soňra musulmanlar bilen Rum uruşdy diýe. Peýgamberiň wagtyndan ta şumada çellim garyp bilen musulmanlar hemişe teneşdedir, hemişe jengdedir. Bir sorup bolajak ýalar ýene zol jeng bolup duranlar. Bu mada jenge rasany bolupdy. Şonda Rum tarafta Rum bilen musulmanlar uruşsak bolanna ýanky salih adam ike o ýoldaşa musaferetde gitdi. Muň özü jenge şerket etdi diýe Rumyň kafirlerine savaşa gitdi. Şonda ýanky öz wetenine gezip beren musulman jawan oglan gördü diýe Rumda bir leşker getiripdir, bir niru getiripdir. Şu nirulyň biri yüzü örtügülü bir adam, ayagyny dyzyp duran adam, her kim jur'aty bolsa gelsin diýip. Şondan musulmanlaryň arasynda bir batyryň biri bardy, şo taýda onu öldürdü. İkilenci bardy, ikilenciňi öldürdü. Üçülenci bardy, üçülenciňi öldürdü. Yüzüne gaply, ewara batyr savaşa ökdü. Kafirlaryň leşkerlerine. Indi men gaýraty minnim diýe, kan adam 30 adam gyryp durar. Gyrandan soňra menne baraýyn şuňa diýdim diýe. Ýanyna baramda yüzüni açdy diýe şeýle. Gördüm diýe, häki men bilen takwalykda musabaga berjek diýip beren musaferete giden jawan oglan ne? Näme boldy saňa diýdim diýe. Ondan men sen kabul etýän diniňden açykdym diýipdir. Ruma varanım ber, malım da artdy, çağam da artdy, arzym da artdy, magamym da artdy diýdi diýe. Ey sana näme boldy? Kur'an okuýadyň. Näme başyňa bela gelseň diýipdir. Näme diýip beýtdiň bunu diýipdir. Dost Saul diýipdir. Ýoksam da olaň ölüşýärlik seni öldürer diýipdir. Ewur diýipdir, bir de aýdypdyr oňa. Dine gelýänne kabul etmändir. Oham ýanky behasebe rafaqat, dostuny öldürmäýin diýip ýanky musulman jawan oglan dostuny öldürmäýin diýip ýyzyna gaýdanda ýanky arkasyndan galakamda onu öldüripdir. Her kimiň özüne dest eliňizine elkän bolýarlar, şo jengde de näme diýdi? Men malym kän idi, jaýgam kän idi, men arzym kän çağa berildi maňa, men bir eber gudret boldum diýip şoňa naz edip, şoňa hak edip ortaga gelip duran adam, öz dostuny öldüren adam şo jengde de kellesi kesildi. Nesraniyet dinine kafir bolup dünýeden geçdi ey musulmanlar. Ey musulmanlar, agybaty gaýra edeýliň, agybaty fikir edeýliň. Dille göreniňden özüňden jirime aglamaly. Günälen haýsy günäň sebepli sen imansyz geçseň belli däl. Haýsy günäň sebepli muahaza ediljeň belli däl. Inhama adama gülüpdir. Inhama adama at takypdyr. Inhama awunan bendelere begenipdir. Hiç kime bildirmeýän, ýüreňden begenýän. Ştikana aýdaýyn, hatman aýtmaly. Ýanky dost jengde aýtdy da oňa sen kän Kur'an okuýadyň. Näme bela başyňa geldi diýenne, dost men şo öwrenen Kur'anymdan bir harfte kellämde ýok diýdi diýe. Men özüm jamiýeden habarym ýa musulmanlar. Birentek insanlary gördük biz. Birentek insanlar we jamiýede ezbes oňa eziýet beripdir, maňa dil ýetiripdir. Indi soragy şi, namaz okuyjak bolýan, namazyň safagyny bilýän adam, namazyň safagy agzyma gelenek, Hudaý gelenek agzyma diýe musulmanlar. Gorkmanlar men insan şu zatlardan. Eşitmeýäsmi? Ýeriň ýüzü şumat ne kadar adamlar muşkelinden çeýim aglapdy. Ne kadar adam ahiretinden çeýim aglapdy. 8 milyar insan ýaşapdy. Tarihte sebet gurrun. Kulli ýeriň ýüzüniň mahlukatynyň ahdi insanlaryň hemmesiniň göz ýaşyny üşürseň, Dawud peýgamberiň göz ýaşyny ýetmeýär diýe. Dawud peýgamber beter kän aglardy diýe. Agzyndan nada ot çykardy diýe. Ýanygy da aşkyň ýanygy, Hudaý Taala'dan gorky ýanygy. Bir dalaçyk otaw wady diýe, çillahanyň sakfydy. Çillahanyň sakfy agaçdan diýe. Dawud peýgamber her wagtda beter uly-ulyp agzyndan ot çykyp ahir ömrüne gördüledi, şu agaçlar garalypdyr diýe musulmanlar. Dawud peýgamberiň ýaşy bilen milletiň ýaşyny goýsaň, Nuh peýgamberiň ýaşyna ýetmeýär diýipdir.
Nuh peygamberin ýaşyna goýsaň adam peygamberin ýaşyna ýetmeýär diýipdir. Näme diýip şolar aglak geçipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näde aglak geçipdir. Hazrat Ömer radıyallahu taala anhuň yüzüne şeýle gözünden ta ýangagynyň etegine selim iki garahat bady diýe. Näme diýip şo garahat bolupdyr? Elbet kan aglapdyr, gözüň şorusy şonu ýakyp bitdi diýe musulmanlar. Ondan üçin Emirul Müminin kimdir yüzünde iki gaty wadyr diýip nişan bererdiler diye musulmanlar. Şolar ahireti gaýgadypdyrlar. Nigmat elimizden gidermi ha, gitmermi ha? Hazreti Muhyiddin İbn Arabi ýaşaýly. İspaniýa tarafta ýaşarlardan. Endülüsüň menýän wagtynda bu matka muze wala asar bastany bolupdyr. Ýeriň ýüzüniň iň kolokon mescidi İspaniýada müňsütülli mescid erti namaza jaý bolmaýan musulmanlar namaz okuyman bu matbar ýalanga çeýleýän turisti jaý bolupdyr. Şo İspaniýanyň sürýän wagtyny Hazreti Muhyiddin İbn Arabi guddise sirru gaty takwa adam Hudaýyň çyn welisi şoň bir gurrungyna aýdýan musulmanlar. Hazreti Muhyiddin İbn Arabi kim guddise sirruhu keramet görlen adamyň ýanyna bir kafir gelipdir. Ibrahim peýgamberi ot ýakdy diýerler. Ibrahim peýgamber ot ýakdy diýeni bir mejazi istiara alınıpdyr. Hakikaten ot däl o. Ýöne bir istiara ot alınıpdyr diýip täwil edip meni felsefe aljak bolupdyr. Onda oğul diýipdir, ojak ortada ýantyryň. Men peýgamber adal, Ibrahim peýgamber däl, Ibrahim peýgamber ýalakda däl. Bir sadece peýgamberiň ummeti bolup bilsem Bismillahirrahmanirrahim diýip ortadan köz alyp eline saklady diýip men delim ýakana ot diýdi. Ananan adam görek diýdi. Hazreti Muhyiddin İbn Arabi şeýle keramet kökelse de bir musulmanlaryň biri boýnally diýe. Bir ýaşly bir heýwere biderek erwed adamyň biri boýnally diýe. Men boýnallym her namazdan soňra şu Muhyiddin İbn Arabi 10 mertebe gargyş etjek diýdi. Şu ýeriň ýüzünden sawolsa ganymat bolar diýipdir. Şu kerametli adama şey diýýär musulmanlar. Şu issa ganymat bolar diýip her namazdan soňra 10 mertebe gargyş ederdi. Namazdan soňra doga kabul diýip gargyş edýär musulman. Pikiri gözde namazdan soňra doga gaýtarylmaýan diýip Hudaýyň welisini ýerden mahw etjek bolupdy. Ola adam dünýeden geçdi diýe. Dünýeden geçende Hazreti Muhyiddin İbn Arabi da habar var şu gurduňdan. Dünýä habar var, taryh habar var şoň sevjek diýip berenden. Hem şu zaman. Hazreti Muhyiddin İbn Arabi cenazasyna bardy diýe şoň. Ýuşdydym, şoň kefelledidim, şoň bar gömüşdüdim, jaýlaşdydym diýe şonu. Sonra ýolda gelýärken bir muritlarynyň biri, muhleslaryň biri, ýa-ni Hazreti Muhyiddin İbn Arabi şagyrt çykaryp, sofy terbiýet berip beren adam. Gel ustad öýe diýseň diýdi. Öýe götürüp sana iwiske getirende iwiskin imandyr. Öýleden onça jynada çykylypdyr, jaýlanypdyr. Nahar imandyr, ikindin imandyr. Awşam şam goýupdyr imandyr. Ýa-ni öýüň öýesi muhleslarynyň biri ýüregine çiğ getiripdir. Ha men taamymda bir gurrun baý bolmaly bir ustad imany diýipdir. Ýatsy namazdan soňra ýa-ni Yasin okuyandan soňra Hazreti Muhyiddin İbn Arabi guddise sirruhu gülüp gaty hoş bolup şamyn iýdi diýe. Mundan sonra diýdi, "Ey ustad, näme etdiň?" diýende onu oğullydy diýe. Men aşladym her namazdan soňra 10 mertebe meni gargaşlardy. Şiň diri wagtynda men niýet etdim diýe. Özüm bilen Hudaý Taalaň arasynda niýet etdim. Eger şol adam ölse men imernem, içmernem ta Hudaý Taalasyň günahyny geçýän şädiýdi diýär. Şunca aylak gelemden märde 70.000 la ilaha illallah aýtdym, ýa-ni ýatsy namazda şoň ruhuna başladym, Hudaý tarapdan ilham boldy, günah geçildi diýip şoňa hoş boldum. Näme diýip şon peýgamberiň ummaty diýdi musulmanlar. Onda da Hazreti Muhyiddin İbn Arabi dünýeden geçenni şo ben Huda pir adam, ostad adam şonu ýuwup gawja amade edip indi cenazasy kıljak bolup tabut agaçdan tabuta salyp goýduldy diýe şonu jaýlamaly. Şonda bir geldi diýe eline şu tabutu otlajak men diýip. İçinde bir biderek adam, erwed adam ýatydy. Bir saata sakally, sofy şu zamany Hudaý diýip ben adamyň birge tabutu otlajak diýdi musulmanlar.
Hudaý Taala'nın emri bilen boğulna selim yer çekdi diye. O hamın çıkaracak bol qadiyalı olmalı, etek gidip üstüne kum geliyor diye. Mahul olacak. Adam boy mesela gömülýän olmalı. Qadiyalı olmalı, kellen çıkaryalı olmalı, şuna selim yine etek gitýäli diye. Kellen çıkaryalı yine etek gidip fakat kellecek onun ay ahırda yok bolsun Hudaý taraftan azap bolmaly diýip göm gaýtdylar diýişdi adany musulmanlar. Musulmanlaryň zindigisine dillertirmek, aýbynyň ýüzüne bolmak Hudaý Taala'nın dostlara aýdypdyr. Şin efsary, gowgulawasyň. Şi boşanygly bolsa, şi azat bolsa, şi halany keplese, musulmanlaryň aýby barada Hudaý Taala şini Allah diýmeden alqalar dünýäden geçip bolany diýipdir. Mamule edibereyliň. Agyrsyna jydasyň, näse diýipdir? Muň ýaşa diýipdir. Agyrsyna jydasak, günäsini çekip biljek bolsak, imansyz geçmäne razy boljak bolsak, aýypla berel bir-birimize musulman dogallar. O tarafyna näme işimiz var musulmanlar? Palany meselen hijabı biderekmişdik diýip şoňa teleke hele diýip bolarmy? Palany meselen biderek ýagdaýlarda falan ýerde meselen VIP'de oturanmış, falan ýerde bir patokda oturanmışdyk diýip şoňa Hudaýyň düşmany diýip bolarmy? Bu arada inşallah bir bişirgilce gurrunma mufassalen ayanda da gelir. Her kimi ki entek bir qyşarsa, her kimi ki bazarda gelse, her kimi ki muamele etse, herze boljak bolsa, her kimi ki bir entek bir zat bolsa Hudaý Taala'nın düşmany ay bir azat gelip bilen pazyk hesap ediljek bolsa bu arada metlep inşallah ayanda da mufassalen bişiripjek gurrunma bu taýdaysam naqys boljak. Ýöne adamlar ey musulmanlar iri bolaýlyň, ulalaýlyň, ullanjak bolaýlyň, bir ulaljak bolaýlyň, ýaş bilen ulalmakdaýdyr. Jaýyň tabagan galdyrma bilen ulalmakdaýdyr. Maşin motor bilen insan ulal bilmer. İnsan takwalyk bilen ulalmaly bolar. İman bilen ulalmaly bolar. Hazreti Safwan ýan takwa sahaba bilen Hazreti Aýşa zinakar diýdiler. Peýgamberin zenanasyna rahmet etmediler. Muň gurrun aýanda da bişirip çykawja metleplem de amady ýöne wagtyna gözleşýär. Şonno Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mükerreme'den Medine hicret edenne Hazret Ebu Eyyub Ensari'nin ikilenci tabaqasında özler ýaşy, etekde de Peygamber ýaşy. İki tabaqada şoň etegine ýaşy. Hazret Ebu Eyyub Ensari'nin zenanasy bilen özü defede ýaşy, Peygamber bilen Ehl-i Beyt etekde ýaşy. Hazret Ebu Eyyub Ensari da şo Hazret Safwan bilen Hazret Aýşaň tohmetini zenanasyna aýdypdyr. Şamy watiqaly eşitdiňmi Aýşa bilen Safwan şeýit diýipdirler. Şonda Hazreti Ebu Eyyub Ensari'nin zinanası heleydi o da erkekmiş. Yaş küçükte o da olokanmış. Ayanda da iman bilen geçecek. Şumada söyleyeyim gurrun ağzalıp du adı belli de emme gurrun ağzalıbası. Şol adamın ahiretinin ve akıbetinin behayırlığıdır. Şonda adam sana haykırdı diye Ebu Eyyub Ensari ki tamamı ehli Medine ensarlığın içinde iftihar Peygambere mizban olmak, öy halal olansan, kesbi halal olansan, rezqi halal olansan, liyagatı olansan öz etek tabaqasında Peygamber zaylaşya. Şonu öz adam sana diýdi diye Ebu Eyyub Ensari'nin zenanasy. Ey Ebu Eyyub, çynady Halid ibn Zeyd da ýöne Ebu Eyyub diýip kunýe diýerler. Lagap ýalak. Ey Ebu Eyyub diýipdir. Parda delipdir Safwan ýok sen nipdir. Sen bilen Aýşa seferde giýjak alypdyrsyň. Hazrat Aýşany görmän galypdyr kerwen. Sınja gideni, kejebeň içinde de bagly bolansaň, otak bagly bolansaň diýen arkasynda görmän diýany galdyryp alqaýdypdyrlar. Hazrat Safwan İzrakdan gelenseň ummahatul müminin öz enesini alqaýdypdyr. Pikre deýlik, giýrem kedipdir da. Pikre deýilipdir Safwanyň ýerine sen boldun. Peýgamberiň zenanyny ha pikre edersiňmi diýipdir. Hudaý saklasyn diýipdir. Men ne diýipdir? Hazrat Aýşa şeýle boldy diýipdir. Men Aýşaň ýerine bolsam Safwan bilen pikir etmer diýipdir. Sen bolup bilseň Safwan, men bolup bilsem Aýşa diýdi diýe. Aýşa menden artykmyş, Safwan senden artykmyş diýdi. Saklamanyň diýdi. Adam şey dip ulalyandır ey musulmanlar. Şey dip adam bolyandır. Adam bolup adam gadryny bilmeýän, ondan ýöne otlap ýören mal ýaşy. Sözlänle söz manasyny bilmeýän, ondan köbür sözlemeýän lal ýaşy diýipdir mahdum bolýan. Ey musulmanlar, munas bolar. Dilin bilseň wahşynyň näjere edermen arslallary, bebirleri, pelengleri getirip ýagyrny syfalap durlar. 10 metrliginen barp bolmayan heýwan.
munes bolar dilin bilsen wahşinin haqqyn nahaq eylemegen goňşynyň. Bir haq bolup duran zada batil bolup nahaq bolup kudata etmedipdir. Akıl bolsaň awreýle kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýaşasyn depdir. Hemme kişide aýp bardyr, hemme kişide dil bilen göz bardyr. Gurrun etjek bolsa, musulmanyň gawlagyny agzymaly bolar, musulmanlyk bolar. Rahmet çekip gelip dursaňyz, Hudaý Taala siziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz, agybetiňiz, kabryňyzy bereketlesin inşallah. Liýagatymyz ýok da bolsa, olar ýalyk biz ähli keramet bolmasak da, biz sözler bilen özümizi umidwar etýär, şol adamlar gawwerýär, şol adamlaryň sözüni agzýar. Men sizden artykmaçlygym ýok, men siziň beýliňiz. Hemmämiz bir deňelşen zaman bolupdyr. Bir kerametler görülüp duran adamlar bu takwalyk etjek, takwalyny edip bolmaýan zamanyny ýene de Hudaý Taalaň gurrungynyň hormatyna belki öýüne üýşürşýärlik, gurrungyny eşitdirşýärlik inşallah. Hudaý Taalaň kelamy diýip eşitýär, peýgamberiň sözüni diýip eşitýär. Hudaý Taala tribonyň hormatyna, Hudaý Taala öz mübarek mukaddes jaýynyň hormatyna şu sözleri Hudaý Taalaň özünden we peýgamberimiziň öz mübarek agzyndan jennetde hoş bolup eşitmek hemmämize nasip etsin inşallah. Nefere birarsa musulmanlyk ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.